Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ählijäňizi hoş gördük. Mehriban ýaşlar. Häzirki döwürde Türkiýe okuwa gitmek isleýänler bilen baglanşykly talip wizasy we ýöretde reýsleriň aýratyn döwrüne biz size Türkiýede fanawa giren ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirýäris. Türkiýanyň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawy belli boldy. Halkara bilim ulgamyndaky maglumatlary okuyjylaryna iýgiderli ýetirip gelýän Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýty Türkmen talipleriniň iň köp bilim almak üçin gidýän ýurtlarynyň sanawyny aýratynlykda size ýetirip gelýär. Şol nukdaý nazardan size Türkiýede bu sanawa giren ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirýäris. Geçen ýyl bu sanawy Türkiýeden 43 san ýokary okuw mekdebi giren bolsa, bu ýyl Türkiýeden jemi 54 san ýokary okuw mekdebi girdi. Sanawy ýekeme-ýeke size ýetirmezeniň size bir zat ýatlatmak isleýäris. Ýagny Türkiýede we beýleki ýurtlarda bilim almak isleýän bolsaňyz, onu resmi namalaryň terjimesi boýunça Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly tamaşaçylym, bu sanawy Türkiýeden şu ýyl 54 san ýokary okuw mekdebi girildi. Olar: Ýeditepe Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Top Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, 19 Mayıs Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, İzmir Teknoloji Enstitüsü, İstanbul Medipol Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi, Gebze Teknik Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, Düzce Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, Bahçeşehir Üniversitesi, Başkent Üniversitesi, Bezmi Alim Vakıf Üniversitesi, Balu Abant İzzet Baysal Üniversitesi, Acıbadem Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, Ankara Üniversitesi. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz size häzirçe jemi 30 sany Türkiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirdik. Mehriban ýaşlar, şu ýerde size ýene bir zat ýatlatmak isleýärim. Türkiýede bilim almak isleýän ýaş oglan gyzlarymyz İstanbul şäherine ýerleşýän we bilim ulgamynda maslahat hyzmatyny berýän, Türkiýede sanawy giren bir näçe ýokary okuw mekdepleriniň ygtyýarly wekili bolup durýan Atavatan danışmanlyk şereketine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin 90 532 401 71 52 90 212 633 40 00. Gelingini bolsa sanawymyzy dowam edelim. Atatürk Üniversitesi, Atılım Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Özyegin Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Karabük Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Çankaya Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa, İstanbul Medeniyet Üniversitesi, Bursa Uludağ Üniversitesi, Dicle Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde siz özüňize gerekli, peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemek dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.